Onu men sana aýtjan, ýalňyş ýerine aýtjan. Ondan aýtdyň ha, näme diýdiň? Arap Serdar. bardym, näme etdim. Çörek Serdar. bardyň, salar. Da Men seni. sesin ýok. İran'a Evet, bir sorawdan gideli bäri nemede bazarda. Türkmenistan däl bäri, halk maslahatam däl. Ol neme Gurbanguly ýaly gürläsin gelenini gürläp soňunda da o arkadaga şöhrat diýip gyrylýan ýer däl bäri. Arkadaga Serdar däl sen biz üçin düşündiňmi? Borun. Men aýdaýyn. Ya bolden agam mesele jogap bereýin ondan ýydım da. Evet, Serdarcan, men öz maşgalama gidiberdiydim owo. Gidiberdiydim sebäbi. Men o ýerek barsam barbar olaryň ýanyna meni ýetirmeýärler. Men aeroportdan düşemden men turmaýadyp geldim. Dogrymy? O ýerde garakçylar otur. O ýerde neme ýok, adalet ýok, insaf ýok o ýerde. Ondan adamlar aç ölenok diýen da dogrymy? Adamlar aç ölenok sebäbi Türkiýe diýerler. Aç ölmeli üçin. Derre wagtynda Türkiýe diýerler ýokdam, ertesi bir güni soňky güni belli däl. Bir ýyldan näme boljak belli däl. Şonuň üçin Türkiýe diýerler. Şunun bärde iş var, güýç var, mümkinçilik var. Şonuň üçin Türkiýe. Ýol edaraň ady var diýe sebäbi öýdi ýok. Meselem barym bolsa işini eden ok, normalny. Daga da ýol edara, daga anol. O ýerde kim hökümetiň zatyny ýyp, näme döwletiň zatyny ýyp gutardylar. Ana ýol başçylar. Ol Gurbanguly halk maslahatyny ýyp ýaty, Serdar prezidentligi ýyp ýaty. Her kim her zat ýyp ýatyr da, aşda her kim. Ondan soň üçin Türkmenistan gutardy. Aýdy ber. Abdullah. Ben sağa açıklam garatna barat mele. Ay menem gorat mele. Sen barma diye. Joga sana. Näme sen ilem uly işläp barma Türkiýe gaýtdy dogry gerek işleýän oglanlar kän, gawat gelýän, men görýän. Gawat gelýän, öýüne gitdilerem, gelýärlerem. Lonku bolýardy, näme sen bolany. Kimin öýüne çağırdan? Türkmenistan'ın içinden bir çıkıyor da ey men ýagdaý merwet men ýaşap bilemok ene kynçylyk ene men liçni agam radnoy agam en dwaýurna agam jaň edip aýtdy oňurgasy döw goňşatna ýüz tutýa ne maňa ýüz tutýa oňa ýüz tutýa garap şonuň hökümetiň berýän 6 miljony kelläň işlete bir halta un bilen bir 5-10 kiloda ýetip bolýar. Näme ol eşik alyp bermeli näme o çagalara. Ol bir näme aýalyň eşik alyp bermeli näme özüň eşik almaly näme o fakyryň bara aşağındaky korkup gürläp bilen oklar. Gürleseler mine ýurtdaşynda gürleýärler. Sen bärde ertek aýtma, men ýalan söýlesem alam, ok men ýalan söýlesem siktir edip koýan sen düşündiňmi? Lekin ýapma Serdarym. Yo, ýalan söýleýär da agam, ýalan söýleýär. Yok, mene on yalan sözlerini hepsini men diyecek bolan men bölümünü görünmadım. Aynen çağırcı o ziyarete bir bölümünü konuyor da Indi ağamsan, gör otursun ha. Ne gerek gör otursun, sen gelip aýdýan, başgadan ölçekli adam gelip örderdin aýtýar da. Abdullah. Olen şol atlary görmek. Sen gelip Abdullah. diýen de atlar mesele. Abdullah, men Abdullah.
adama söyle mok bile görüyor. Salam aleyküm. Küfür ya ne diyor? Goğulundan. Ayet ver abi. Abdullah otmuşsun. Hadi. O öyle. Çok iyi. Aylap gördün mü? O da şu. Gelsene Ayhan'a var abi. Ha binamız sol ketmeli yani. Binamız gelişe diyen adama. Gelsene o fena diyen. Gelişme de o gelişme. Sana da gelsen olsa binamız olup eşek yalı kulon yaprayıp geldi. Koyun yalı. Sana da gelsen. Dance Bey'de. Vallahi olanlar bir yolunda değmen olsun çok adet gelmiyor. Küfür çok ayı. Halk küfür yani. Mümkün. İşlerin olsun. Aynen. Ya hiç sen Abdullah bana ona söylüyor. Karganın İsat bolan o. Ey. Ayına düşüneceğim. Her bir mesela şu orada o halk maslahatının demesin bilmem iyi bir peyda var ama mesela yine şöyle geliyor da köpsü. Yine öyle fikirleri koyuyor bizim neme oğullar. Yine halk maslahatında bir oturan yaşlı bilin TikTok'umda gelip kuruluyor ya. Ay hem de koy asmanı masılda yurdum parakat arkadağa şöhret son dinlenmedin bir de hiç yıl hayır yok doğrudan. Hiç yıl hayır yok. Hem yalan söylüyor. Şimdi yalan söylemene utanman gelip bana akıl ver ya. Öyle yalan söylemene utanman. Ne diye? O seni şeyle görünme ne gelsen ok diye. Ama şeyle olmak gelsen ok. Sen yani arkadan taşsan götürmek gelsem onda bana. Benim gidip arkada şöhret değil mi Joker? Arkada çok benim. O sana diyen. O sana diyen. Sana şimdi epirat video paylaştığıma ne zaman pullar yani Ey benimle kuruluş işte yani. Ana ben şu yanımda kuruluş geçen yani. Soyer'nin berýän pulan maňa şöýerden ýetdi. Şöýerde. Şöýerden ýetdi o da öýdýsin bilen oly köpmanlar so Ben ta arkadan men seni al doň ýürek däl düşünýän men öýdeni ena tama öýd dogonuma öýd gardaşlarma öýd owadaşlarma öýd ýaýakdaşlarma öýd vatandaşlarma nirtim agyr ýa men doň ýürek däl men haramda. Sen haramlarda diýem, men haramlarda diýem. En haramda. Köpmanlar öýdüm orkanlaşdaýdy. Öýdüm orkanmak. Men seni ýaly kulağım ýapyr gelip bilen ok diýip aýtdym, men seni ýaly kulağım ýapyr gelip bilen ok binam Men barda aýdym, sen ýaly watanda satyp görün. O hiç wagtyň o erke bolan gelsin, o dogduk mekan watan satan o hiç kim düşündirip. Olýan ketlen bat. Kendin rahat çıkmayayım. Var yok olgunun çepte gitti abine. Kovulta bar siktirde ya aşağıda ne? Berik gelip ne mi? Yok. Dinle Abdullah soğulunlar yalnız ya vatanlık dedi ya. Vatan satmak vatanın bir çıkıyetini yurt dışına çıkarmak ol ya. Vatan satmak dilen bolay da. Demredin mi? Vatan satmak. Kanada'dan bulamam. Vatan satmak yurt mu? Evet, yurdumuz yaşasın. Turpmazdan yeter o zaman değil. Ne mi diye? Turpmazdan niye servet, niye sen yamanna oturuyorsun o? Maskalan atıqda da yazan ok mu? Vatanın dursuğa mı? Ne o? Yok, sen ters düşünüyorsun. Ters yani uçma ya uç yok diye mok. İç güç ağır. İki de var o. Vatanın yaman nama o. Vatanın doğduk mekanın yaman nama o iki de var. Sen yamallama sen git de yaşa da o. Bize ne mi? Ben şu tayda gelip ben o men mar da men mar velayette yaşap ben o. Vatanın yaman nama. Sen için sen ne mi gillen? İçin amına giden ok sen. Ne cidden sen orada çıkıp vatanın yaman da yan o. İçin amına giden sen öyle yaşan ok mu? Adamlar efire gelip öldürdün aydı ya. Bari. Bari ol ya yerden.
Adamlar efire gelip öldürdün haydi. Düşünüyor musun? Bari cemiyetçilikleri. O şekilde de yok kendine yolayamadan. Ağamca milletin neymiş ediyen gördüm. Sen. Yok. Gördü. Ay benim Yok. Şu an Türkmenistan'dan giriyen diye oturuyor biri. Gördü. ay beni haydi bastanan diyenden beri ölmedim. Resim Çağırın aşağıdan da tuğur gördü. oldu. Türkmenistan'dan giriyen diye da. Yok Adam iyi ne yani o arada Adam ne? gururum yok. Ne diyecek kolyam. Oruşmak, sevuşmak, nertire etmek gerek gella olur. Kıyın yağday değil vaydil ya bu. Ol yok ben bir öyle söylemeli. İlan yok onu merada gir bu. Bir de ver o ne? Atmanın atıldı yurdun tarakat oldu. Yaşa da gitti o ne? Linge firmada ne yapacak geldi? Ne şoğuna düşünüyorum. Kesin aşsak kolay açan oğa öyle açmalı. Kesin açak gelyenler. Vatan tatlıya diye vatan tatlıya yok o yurdumuz Türk halklarının hali yer ver. Ya kıyın. Arkayın bu bari koluna. Adamlar teret hükümet adamlar ardın dinleyen ok doğru değil mi? Adamlar ardın dinlemeyen olsa ardın bir yer aytmalı. Ora solon bir problematın bir yer çözmeli. Ora o. Ne olur ağaç öldürecek mi onları? Onlara Türkiye gitmeyene şörtleri donyalak neme oldu? Kredi ver ne Türkiye gidin deydi. Türkiye gitmeye için kredi ver. Men bir Abdullah. Abdullah men Şotada bolup geldim onlara. İkide bir öyünü yurttaşından 5 mal çıkıp veriyor. Yolun bir yerine. Solom geliyordu hani bir iş götürüyor bir mellerine bir bağladı alıp satıyor bir mal vakıf satıyor. Umuman yurttaşından gelen pul cağası. Nur ya o. Kadar yurttaşından pul olmasın. Ey kimin hocolu olsa bolu versin ey dağı ya ho men. Gözümle görüp gelemem. Men günah dedim o. Doğam edem o görürüm ya sapıyor. Bunu diyecek o halk ya biliyor musun? Kadar men beş uğraşsam Abdullah men sana vergiyim mağuru çağacıktan belirtip verir. Ya başka birine ustoçuluk olmasın. Ustoçuluğu metreli de son çağacıktan çörek kadar men ne tolku çağalam o. Ne açsa kan hissettim sonun çağalana da ne açsa çöre uğrattım. Basın düşün yani. Düşündün mü? Beni öyle çağalama bir uğrattım. Soğuz onun çağalarım adamdan sonra vardı. Onun kakadı işte. Bana soruyor. Hukuktan bahsediyor. kadar para deyiptir. Yani yurt satılan o yurtta iş yok değil ya. Arkayı iş kolonu. Arkayı alacakların kolonu. Ağa mine sen o yurtta iş yok, güç yok deyip bir yerde aytmalı olursun'a, bir yerde ardın aytmalı olursun'a, bir yerde derdin aytmalı olursun'a. Hiç kim seni dinlemese sen bir zatlar etmeli olursun'a. Doğru değil mi? Öyle bir köpçülük ol. Angriklarında bär defirde oturanda dinleyen namsulatları. Dinleyen yok olsa sen ne için gürleyen? Git de gümün çek de işin et de o. Sen sen doğru getirdim bir yere. Kim degen Türk'te yaşap görün orkodan öz halkına şulon. Men memnunum şu işimden. Gorkadayın sana. Emizde zam yapmadı da onun ki näme çek olpaşlar şu at. İne. Evet. İne. Görüyor. Bunlar hak. Ahut onun öz millenniumlar bizden men o da yaşayan da on Türkmenistan'da o da yaptan çıkarpılan yok da o adamları. Sen olsa sen git de yaşa. Men ne firmde ne aydılyanlar. İne seret millet günde gün asa şurada. Günde gün asa din çalyalar, lezzet alyalar. Yo ne bunlar? Günde unası Temmuz zaman yapma daha söyleyesi video da mateledir. Deme çıkarıyorlar. Olarını neme veren. Andık ne? Bunun meşalar ne açacak? Men haydi verecek. Sor
Solar gününü hani kıyınlasan son gün çıkıyorlar şeydi dava edip hakkını. Gollin hakkını ya ki şu hakkını talep ettiler sonra koştular mı? Dur men sen sesin yaptım. Teret bäda var sen ýaly ajulyança garaşy oturan oklar. Ol Türkiýede gitjek bolan oklar. Ya olmasa Orsiýede de gitjek bolan oklar. Bular näme diýär bilýärmiň? Egerde kim bir hökümet işgary öz işini etmeýän bolsa tutuýada kellesini aýrýar. Düşündiňmi? Indikadagi aýda teremsin ýa bolasyn gelmese götüň gysda işiň et diýär. Götüň gysda işiň etdiňe Ne çawatlar ayırıp bilen oklar. Oňa näme diýem? Seret sana söz veren yok. Söz veren altın gürler. Söz vermesem sesini açmak. Son ýalak bärde hemme zat problema yok. Bärde gönü etjegini edip diýjegini diýip goýjagyny goýup bilýärler. Bärde o Türkiýe gidip, Orsiýede gidip başyn çaraman deportlara gatnap gezen oklar bärde. Soňa dogry düşün. Vallahi canım hava ne diyeyim halsım ya Allah ne diyeceğim. Büyücüyet yani bir yerine ne bir şeylecek. Ağam gör ya muşullara yurdu düetçi adamlar gelip hemme ýerde erwet diye ne üçin biz öz başymy biz öz ardymy aýtmaly diye. Hemme ýer erwet diýene Türkiýe erwet diye ma Amerika erwet, Russiýa erwet, hemme ýerler erwet diye. Ne üçin ondan biz gowy ýaşamaly diye maňa gelip şordy. Ne üçin Türkmen halky Türkmenistanda işlemeli diye. Bunlarsa erwedip manaşular çıkış edip hak hukukun talep edýärler bilýärmi? Paýyn aljak durjasya. Bizinkilere neten bol kuşlar ya on soňa sizin çıkarman dinýany da gelip gaýdyp Türkmenistan satýan dep dörüp de soňa garym bilýär. Bu ne dönüp bolýar adam bir. Bular ol sen durna Abdulla sen dönüp bolsaň näme dersin? Bu ýaly da watan diýmeň. Ay bara şikdir, sana çıkar dersin. Etjeklerden edip dogrumy ýa-ni dogrumy? Hakykatda Türkmenistan'dan uğraşıp halkı hukukuny elimizden alırım, horlanmalyň halk kozan edip ömrüm küledip, yaşaşym küledip şeydip halk hani tam aslap çıkmarsın ados. Men açık bilenmok, öde açık bilen olsa gepli yani. Soňa düşüren o. Hayran gal yani. Ya. Ay olay. Kim üçün etmeli zatları, kim üçün gürlemeli? Kötüyen adamlar üçün, kötüyen bizim geleceğimiz var da, bizim çağalarımız var. Solar bir narmanlı yaşatın, solar bir düzeltin, bir neyli, hemişe Türkiye gidip bulu olup yaşap olmaz deyip düşündürmeli de adamlara. Solar üçün atcan mene aslında. Şu at yurdun daşındaki gıyveliler yaman kötüyen de o. Neyse yıla 5 yıla, 10 yıla öz çağacığını görmän oldu. Şu çağatın doğruya näme diýär çağatın doğruya. Şu ýerden bir 2 jaý ýalýanda ol ýa-da derrew taşlap därik gaýdýar. Näme etmeli, eklenjetmeli, şu çağany östürmeli. O şol çağany östürüp okuwur edip, soň öýlenýänçe şolar ýurtdaşynda entep görler, aýalygylar. Ya bu haram dadalarym gelip aýdýar. Hemme ýerwet, Orsiýet erwet, Russiýa erwet, hemmesi ağlap otdy, hemmesiniň günü gowy däl. Näme üçin biz gowy ýaşamaly? Näme üçin aýalgylar Türkmenistanda ýaşamaly diýär. Gelip efire. Şey diýär ýanky. Ha. Men bir zat gördüm men Aşgabatda bir gün öňünden geldim de atelde boldum. Han garnaşlar we aýlanaň. Öňünden geldim. Parasosta uçak biledim yanımda de. Alhamallere çitle oturuyor. Çiğdime pakete atıp oturuyor. Akşam arasal ne olun? Aynı ün kudurulur ya yaşlar çıkışıp hani bir gelişip borçsup profesyonel değişip ya onu alışveriş onu da göremem. Bazen yettik kuktuk çıkmadan bir yıl çekiniyor adam. Oturuyorum ruhsat koyuverip ne için oturuyorsun yani? Benim ayıttım dedim. Durmanın başka mekan üstünde değilim benim. Yok desin niydin yaşayacak? Ay benim ayıttım planın yaşayacak. Neyim isteyen be adı hapalap dedi. Dost dedim. Yine paketçiyle çıkacak oturuyorum. Akşam ara salkınla paytahtımı seninle oturuyorum. Bolan ok mu dedim. Buyurmadan gelmeli mi dedim. Neler vurduğunu diyen oğlum.
Sen niden geldin, neydi yaşayın? Benim biledim çıkan bir hafta yaşam uçup bayanan holatelle de böyle anlaydım. Hay bor yönü çıktım taşsam. Aşağı ne merak guruladım çıktım büyüdüm bile nakıdım tık çek tara böyle yani bol biliyorsun ya da o. Benim yaşadım patlar yani kakanın birinin pulunu geçiptir bir yerlerden kanunun ne emedin oturun adam onu oturun çiftçikler koyup yer birader yine etrafı kapalamayan gitti yani o da senin onu oturuyordun bilmezsin ha o gelip o öyle o gün yaşanan bu yer ettim o menaro o zaman utansın uyuna ettim o ne beydi gayma lama o sene mal dık yalar diye sana da ettiler zaman tello tukam diye ola trash kadın size sene mal dık dedim ne onu götürüp laptıksın dedim ben dedim birine bırak diyem yok adam yok dedim yalar o dedim ne düşünüm yok dedim birine bırak diyem yok abine eklerim yok bırak oğlan yok yani alle ya çiçeği şakar senin anlatıyorsun ne ya eğlen seyredip ustroyga gidip duruyor ya çiğolu görmedim senin anlatıyorsun adama gelip ne için oturuyorsun diye o deret ana abrazıvanıyla adamlar sol ne için oturuyorsun yüz abrazıvaniyasının sıfırdığını anladı ya şodayda benim kaharım öyle diye benim geç vakit oturuyor diye kaharım öyle bir soru no ne için oturuyorsun oturmalı stol otursun ünit adamlar deyince alma için kaptana sufantanlar var salkınlasına zamara deyince alsın işte neyle boyutsun abi Gerekella yo to ormaya ne ormaya canım ne doğru dünya doğru da ben cizinde bolanlar yan yakın yelim amen çiğ so biledim bilen var aradım murçad ettim ben ateli murçad etti olmadı duracak duracağım ana ateli böyle emiler atsarı dedim ne de biledim dedim çektim ne yer vurdum ben ya o benim ne mi oturdum yanına dedim çiğ da oturdum kapalam mı pakeda oturdum kapalı bir yendir diyor yerler arasında çok oturdum dedim vicdana var adam apalama fırlıydım. Yere yapıyordum. O musur çukur neymiş yaşlıklar oydu. Dediğin ne de vicdana arasında ne? O Abdullah yine. O pizzadan der o doğru. Çünkü su çıkmıştır yine de besledim. Amin. Arasında o tüyüne gel görüyorum da görüyorum. Ne o skamaya da oturup Aslında var tullo kana adam memur garawol geçecek kumalanda böyle her içinde kan gaymalan yok kenara perlu kovalım molin bazıları tekin bazıları orsalar yedim kan adamlar yok molon molon o Türkiye bazıları da hani koronavirüs oldu da aynı çıktı yan satışına mı no aynı aro yedi aynı ne işte yine koronavirüs çekin dedi yani aynı da nangare kova geçen okum kadedim yok orada geç ayırmalar bıraktı alacak olan o anlardan var malum ay Sen ya nimette hükümetin basındaki kelleti üç göze yine hem şun yalet ya da o hemme hem şun o zaten var gelip hani propiske derler lülen nemesi bağ olmamın o gelip sorun doğru verilmedi ağam otuyorsun on dokumentin var bilir mi nidin yaşayacağız demello o ne için bir doğru var ya ho olacak günü gelip düşmançılık ediyor da ho ne için otuyorsun senden sonra oturmam ya sen haydi oturma ya senden propis kalmalı mı tadı oturma için haramladılar karşı bazı kurulmetek bir kurulmadı beylikler ay ne bilen karşı yapıyor mu bunun bir bazı hakkın talep etmeden yaşa olmaya da son Ben benim sen bizi. Ne sunuyor vatandaşlar? 180% sana karşı ne diyorlar da? Yukarıda aksiyon yalda. Yukarıda hakkın talep etsen sana hak neyme gerek diye. Hak neyme edecek diye o diyor. Hakkı biz yaşamalı Türkmenistan'da diye. Yo Türk'te. Ne yani igrok geliyor da ne be? Emme yurtlar evet ne yapıyorsun sen kovu yaşamalı diye da.
Hemme yurtlar ervet yaşaya diye, nemçi ten gowy yaşamaly diye. Berýän sorany we 180 gradus başga da. Hemme yurtlar gowy yaşaya, bizem gowy yaşamaly diýmeli deregine. Hemme yurtlar ervet yaşaya, sen nämçi gowy yaşamaly diye. Netip bolsa, her kim gürlemeli, her kim şey efirlere aktivne gatnaşmaly. Biz näçe ýyllap siyasata goşulmadyk, indi mecbur. Şo goşulmadyk ýyllarymyzyň öwedinde olmaly bolup durdy. 30 ýyllap siyasata goşulmadyk. Indi 91-den, indi 100 ýyldan bäri biz bir siyasata goşulyp baramdyk da. Ya halk bolup ses berip prezident saýlap görümdik da indi şonu yetmeli ýöne. Indi ses berip prezident saýlap da edip bir öz ýurdumyzy düzetmeli. Şo ýaşar ýaly şert düretmeli şo ýerde bir adajyk. Indi öwrenmeli. Indi yeterinde bir munça wagtlap indi kelläge ýediler. Bular beterinden beter gelip ýurtda ýaşar ýaly bolmady. Meselem gödöňüne getirip görün. Ertir Türkiýe Türkmenistana çotsa. Gödöňüne getirin. Türkiýe Türkmenistana çotsa. Teňem halkyň Türkiýede gulçuluk edip ber. Ondan olaň watany haýsy bolýa? Türkmenistan ýa Türkiýe? Meselem bütün ömrüni Türkde geçiren oglanlar var da. Bütün ömrüni Türkde geçiren maskalylar var. Ona Türkler diýjek da, sen men çöregmi ýdin, sen men sana aýlyk berdim, men sana ýatar ýaly yer berdim, indi sen näme üçin maňa garşy çykýan diýse, biziň adamlar, näme etsem kamaý diýip durur. Näme etsem kamyndy bir. Men de hakykatdan bularda ýaşadym, dogup dörep, Türkde getip. Indi men bulara garşy çykdan bolmada diýerde Türkler bilen alaşar. Oyun däl da, oyun däl. Ýöne men gülüp aýdýan onu bolen oyun däl hakykatdan hem gowy däl da. Şonuň üçin watandaşlar bir azajyk hereket etmeli, bir azajyk bir ýurdu düzetjek bolmaly. Ol hemme zady näme görä etmeli däl ol. Ay hökümet bir zat diýip o lepbe diýip ılgap görmeli däl. Bar Türkiýe diýse Türkiýe gidip, Amerika diýse Amerika gidip, Aýa diýse Aýa gidip ılgap görmeli däl. Gurban geldi agam. Şonu jan etmeli, durmuşa geçirjek bolup, bu bizde başga wariant ýok, bizde başga saýlaw ýok, saýlar ýalyk durmuş ýok başga. Şo ýerini düzetmesek, ýurtdaşynda da biziň ýüzümizden tiýpamaýarlar. Kemişe. Bu ana şu Türk aýak aldygyna çykaryp gowy ötübidi. Aýak aldygyna çykaryp gowy. Şoň üçin şoňa şyratlara bir az dur diýmeli. Yo, beter bolsun diýäň da, ýöne düzetmeseň hemmämiz bir lotkada, hemmämiz bir gaýykda. Düzetmeseň düzelmeýär. Düzetmeseň düzelmeýär. Hemmämiz bilelikde gark bolýar gaýykda. Hemmämiz bilelikde bir gaýykda gark bolýar. Biter bir wagtlar şyratlarym mara. Ýatlama bolar. Öne indi şunýalyk ýagdaýa gelmeýärdir diýip şunu ılgamaly da. Näme? Goramaly da şu adatlygymy bara. Bir wagtlar bu zatlar ýat bol gider. Öne ystan giýsler, ene şu wagtga göterýänçiler ýarga şolar ana hakyky kötenjek adamlar şolar. Ertek gün varap yüzüne tükürülecek adam şolar. Şo ystan giýsler. Hiç şeýle awraý bolmaz şolar. Dogry aýdýan. Bir azagam bolsa bir hakyny talap etmeli da. Bu beýdip hemişe ýaşap bolmaz o. Ondan gün bolmaz.
Men Mardan, Marioluten. Vatandaşlar men de bir suwa gireyin bir dinç almana geldim. Men bärek birazcık kellani yuwma üçin. Ondan dowam ederse akşam idim nesip boldu. Gelin efire, gelin öz watanyňyz hakda, öz durmuşyňyz hakda bir zatlar çözüm. Çözmäne finansyn gara. Ilgamaly vatandaşlar öz ýurdumyz üçin, öz halkymyz üçin ilgamaly. Bäri deňiz, deňiz görmek isteseňiz ne görkezýin. Ene deňiz. Ene beýem gala. Ene o adam galasy. Yalan, yalan, yalan. Watany satyp düzetmeli. Watany düzetseň sen watan satan bolan. Ene millet diýince alýa. Milletine diýince alýa. Ene meňe işleýän ýerim ana şol guruluşyk. Beýem odan ýerler. Ve milletin soňkudan diýince alýa. Emme mümkinçilikler bar milletin ýaşamak üçin. Ene millet diýince alýa. Ene millet bizem sinyal bolmaly da. Bizem neme? İşlemeli, wagty işläp ýaşamaly, wagty ýaşap gezmeli da. Biz bolda diňe şol 5 manatyň ugrunda şo 5 manat diýip ölgüdermez ýaly oglanlar çilim almana nemesi ýok, pul ýok oglanlar. Ene o bir çilimi 10 olup çekip, 20 olup çekip. Ene millet näme edip ber. Ular näme çilime aňyrda dursun, çilime itin muğtu bularda da 30 000 manat. Näme dem? Başka nälik diňe almak üçin başga da kän şertler bar bularda. Ene millet. Ana udaklara gidýär. Ýöri tödem adamlar helak bolaýmasyn diýip näme zat bar şorda. Garawul. Seredýär milletin ýagdaýyna. Ine hiç kim garp bolaýmasyn, çağalar suwda helak bolaýmasyn, boğulaýmasyn diýip 2-3 tane nemeçi var. Ana. O halat edici, ispat satil. O. Ana. Her kim o stolcuğuna gelip oturuyorlar, diýince alýarlar. Ana. Aslında bizem şeýle ýaşamaly. Bizem şunday gülýärler, ol çörek üçin turköy diýip görmellerler. Çörek üçin ortaýa gidip görmeller. Bum yer niýe tutay. Kara deňiz diýilýär buňa. Vatandaşlar, inesi Kara deňiz. Ine bu tarapy ortaýa munyň. Bu tarapy Ukraina. Ortaýa Ukraina. Ana oglanlar diýince alýar. Millet diýince alýar da.
Yok, Karadeniz bäri, Karadeniz. Karadeniz. Karadeniz'de diýinjalyk. Türkmenistan'da diýinjalýarlar bar ýöne Türkmenistan'da gatgymmat da diýinjalmak. Meselem iň bolmanda awada derten oklara bir bilýän bolsaňyz. Awada deňde. Şoňa da barjak bolsaň neme? O käwat şoňa da ertmeýän wagtlar bolýar da. Bärde bolda onýa zat ýok. Bärde bizde adamlaryň diýinjalmana el degen oga. Bizde diňe çörek üçin ýaşamaly. Garagaryn üçin, çörek üçin ýaşam. Bar deňiz bar bolaýanda da şoňa meselem owadan gidip deňizde diýinjalýar ýok ýa. Ýene orda ýok başla. Ödüp. Karaz şon ýaly. Ýagdaýlar. Abdullah Olga diye. Bu näme diýme? Vatandaşlaryň işin ýa bolmaly ýaşaýyş diýen. Agazyk bir çörekden başga adyňa maladat etmeli da bir. Çörekden başga ýaşamak üçin diýinjalmaly. Goýdyň näde? Çantagym işler goýmy. Men wara öwünden jaň edipdiň oly görmändirin da wara. Tamam. Näme telefonda minut ýok bolandan jaň edip bilmedim wara. Milleti göstereyim. Ana millet. Öğren İstanbul'dan gelip yine şurada diýinjalýarlar. İstanbul, Ankara, Karadeniz'de diýinjalýarlar. Bäri ödem näme yer bolan üçin wara kän turist gelen ogan bärde. Sebäbi bugün güneş bolýar, ertek gün ýagşaýap dur. Bir gün şemal, güýçli. Ondan şoň üçin kän bärde millet gelen ok bärik. Näme? Esasy şu Antalya, İzmir'e gidýärler da. Antalya, İzmir'e gidýärler. Bärik kän millet gelen ok. Şonuň üçin bizem Türkmenistany ýaşar ýaly yer etmeli. Türkmenistany işler ýaly, ýaşar ýaly. Ol çörek üçin ýurtdaşyna gitmeli däl da bir o. Şonuň üçin biz olgamaly, hereket etmeli, şiratlar düzetmeli. Ýoksa Türkmenistan mare ýaman gowy ýurt, ýaman gowy yer, ýaman TV baýlyklarymyz bar. Näçe milyon. Her ýylda bir 100 milliard dollar gelýän TV gazymyz bar. Her ýyllyk girdejimiz TV gazdan 100 milliarda ýakyn. 100 milliard niri 6 milyon adam niri. Häzir aýda ayda adamlara bir 600 dollar aylyk berseň, şolam bir ullokan pul bolanok. Her ay 600 dollar aylyk berseň millete 6 milyona. Şolam bir kändat bolanok. Ayda gelýän 100 milyard dollaryň bir 10da biren bolanok şol. Son ýaly vatandaşlar. Başka milletler var, hiç gelip TV baýlygy ýok milletler. TV baýlygy ýok döwletler. Şolaryň soňkudan gowy ýaşapdy. Meselem Türküň bir
yerden çıkan ullokan bir TV baylığı yok da. TV baylık yaman dünyada en esas satılan biri. Oh. 100 milyar kopya şu doldu çekti. Gidersin. Gidersin. Her kim gitmeli. Her kim bärde hem işe yaşap bilmez mi? Yaşap bilmez. Onun için hem soyarını düzeltmeli. Elinden gelenleri. Düzeltecek bulup can etmeli. Hareket etmeli. Gitçe gel vara. Ata. Men bärde tygynmam bar, korumam bar. Belki ýene de Hudaý saklasyn. Ýöne galanam görür. Akşam dowam eder vatandaşlar. Men şu adamda suwa gireýin gelenme göre. Ondan akşam dowam eder. Sağ olun gelenine taňar arkasyn. Vatanymyz üçin, halkymyz üçin algalyň vatandaşlaryň da ýurdun içindäkilerde mümkinçilik ýokmy ýa-da internete girmäne, rahat et durlap oturmana. Baram bolsa çäklice ýa VPN almaly ýa bolmasa ýene bir rahat etmeli. Ýoksam olarda olar şunlar ýurtdaşynda bolan bolsa, olar ýurdun içindäki ýal kösenýän bolsa ýurtdaşynda. Olar ılgap girerdiler. Olar häzir hem ýurdun içindäkiler köpsi efire girýär. Ýöne neme köp oturup bilen o korkya, rahat etýär kadar. Biz ýöne ýurtdaşyndakylar bolup kereket etmeli da şu ýurdu düzeltmek üçin. Bizde mümkinçilik bar. Onun üçin hareket etmeli. Bu diňe ödüňi bilip gelmeli-de. Ödüň bilip gelmeli-de. Ödüň bilip gelseň soňa urşule gutarýar bu ýagdaýlar. Şonuň üçin hareket etmeli. Türkem diktator olam da. Ýöne bir de göre gatyg da Türk. Göre gatyg. Sağ olun vatandaşlar, taňa ýakşasyň gelenler. Gürlemeli, aýal da on. Gürlemeli. Diňe gürlemeli. Gürlediň şu problemalar çözüp bolýar, gürlemeseň bolamaz. İki barmak diliň ulanmaly, korksaň ulanmaly şonu. Vatandaşlar, yine yurttaşındaki keyfimde seredip gezmeliler, keyfimde göre gezmeliler, düzeltecek bolup can etmeli. Yoksam bu ýagdaýlar gowluň üstünden getirmeýär, men size aýdaýyn. Men edil neme? Men edil şunu neme öňünden gören ýaly aýtýan men şunu. Öňünden görüp palçy ýaly aýdyp bilýän men şunu. Ol öňünden görýärler wara. Solar ýaly aýdyp bilýän men şunu. Ýurduň düzeltmeseň düzelmejegini men bilýän. Belli da o. Düzeltmeseň şonu düzeltjek adam ýok. Düzeltmeseň düzeltjek adam ýok. Olar sebäbi olar ne? Olar diňe özi üçin edýärler. Öz her hereketini öz bäxti üçin edýärler. Hökümetiň işgärleri. Olar Türkmen halky gowy asasyn o beýliklerin bir azajyk ýitini o diýen adam däl olar. Olar diňe öz bäxtine çapýarlar. Olar ýaly näme boldy gaýurdymyza diýe. Halkyň ýardy ýurtdaşynda kul boldy.
Yurdun içinde neçe adamlar nemetip yattı. O ölüşüp yattı. Oğurluk edip yattı çağalar. Çağalar, ayarlar. Hemmesi dine göz oğurlukta adamdan. Ondan veteriner mi gerek? Ondan veteriner mi gerek? Kolya görüşüyor vatandaşlar. Ben birazcık deyince alayım.